Ahir zamana. Köňlüm aýdar, dostlar, eýläýin beýan. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Dünýä üçin şeriatny taşlaman. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Mollalar almana etmedi amal. Şeriat işine eylemey cedel. Pälimiz bozulup, köpelli kesel. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Müftüler mal alıp, rawayat verer. Nähak pulny alar, hakny köýdürer. Pälleri bozulup, pisat köpeler. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Reis bolan paýa giden pul alar. Bermese boynuğa, gylar kansalar. Günäler köpeler, şeriat galar. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. İşanları riya iler namazın, gaflatda ötürür, gış bile yazın. Yalan sözler, iillen alar niyazın. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Soplar nefs üçin meledon giyip, şüpheli tagamny halal diýip, şeytan pöýleberlen keramet diýip, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Şeyh bolanlar nezr üstüne uruşup, bir pul üçin zen perdendi söwüşüp, öwliýa gapsyna munda boluşup, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Hojalar fahreder asly zatyny, kıyam isam etdin goýup adyny, plan kes hoja diýip hem ewladyny, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ket huda bolanlar dogry sözlemez, para alar lakin hakny gözlemez, nähak guwa bolar, dawa düzlemez, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlarda galmady haýry sahabat, dünýä diýip gezerler, bolmaý parahat. Garyplar baýlardan görmez kipayet, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Ogly hoşroý bolsa edermişler şat, göýäki döwleti bolanlar ziyat. Gününden jahanna köpelli pisat, bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Gyýyz jowanyna ýokdur, haýadan eser. Yigitler gyýyz bilen oýnaýyp gezer. Yaman iş köpelli, gününden beter. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Zamana işleri yaman bolupdyr. Jahan içre pisadi işler dolupdyr. Pälimiz gidiban, reňler solupdyr. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Baýlar zekat bermey, bolupdyr süýtxor. İl içinde köpelipdir husytxor. Ömür ötüp, gaflata bolupmyz magrur. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Günäler köp bolup, egsilli sowap. Gorkormen bu jahan bolmagy harap. Kesip edip satarlar araw şerap. Bilmenem, ýakynmy ahir zamana. Magtymly munça kılmak hekayet, akıllara şayet, bolway kipayet. Dünýäniň işine ýokdur nihayet, bilmenem, ýakynmy ahir zamana.